Düýn biri maňa şeý diýip ýatdy. Utanman kuhnýada krem çalýar diýipdir. Kremiň çalynýan ýeri barmy ýa kuhnýada çalmaly däl diýip kada-kanun barmy diýdim. Bu gebat bar interesny interesny gürrüňler interesny ne может быть diýjek hereketleme edýäňiz ahyryn. Şuny bu kofta geýdim uzynja. Şu gün Ýüzüňize çalyň, hezil edip ýatladýan akylym. Özüňizem alyň. 400 manat bahasy bar ikisiniň, ikisi bile. Ýüzüňizi güneşden, erbet-erbet howadan, ondan soň mikrobdan, ondan, mundan, erbet adamlardan goraýar şu. Hakyt. Ýüzüňize derman, ýüzüňize em. Güläçden jaň edip alyň 864 60 98 88. Hawa. Ýüzüňizi heziller eder ýöne. Näme diýdiň wajy? Suwuň bar, naharyň bar diýen o taýda topy bar. Bärdem söýgülisini okladyk. Gelýänçä oýnar oturardy indi. Başga agzynda hem süňki bar. Sag bol Pamuk. Sag bol oglum. Ýok şuny taşlasaň bolýarmy? Açkyň nirde gyzym? Almadym. Näçe? Almaz kende Bar açkym geýmek. Elmeni men. Elmeni. Men alyp geleýinmi? Näme meli? Ama açkyňy. Gideli gyz. Bar geç aý bolmasa geç. Men Poz, poz bereli. Tuganlar şu wagt biz Japbaklara geldik. Genjäň doglan gününi gutlamana Genje uzak ýaşa görjegiň gowy bolsun obadakylaram görýä şuny men saňa aýdaýyn obadakylarada salam aýt ýürek ýürek etsene Maýgözel. Jana, Güläleňkiden-ä gowy. Güläleňkiden-ä gowy. Daş et akylym. Saçagyňyzyňam berekedi artsyn. Aňyrdaky müşderilerem hiç gygyryp oturmasyn, hemmesiniň ýüzüni mutnyja edýän. Hawa, hiç islemeýän zatlaryny almaýar. Hawa, etmez. Güler ýüzüň gülsün, gara gözüm sen. Islenilmeýän zatlar. Hawa, etmez akylym. Şon ýaly taňar ýalkasyn. Maý aýy gutaranok, maýyň olmasa, ýylyň 25-i. 24 gyz, 24 masgara. Hawa, eder, eder. 24-i şu gün. Geleris biz hepdede şun ýaly. Hepdäň doglan gününi etmäne geleris. Altynjy. Bizde kompaniýa ýok, podarka bar. Siziň salonyňyzda näme bar? Biziň salonymyzda näme nemeler bar, kompaniýalar bar. Şu wagt lazer epilasionda kompaniýa bar. M Güzeliň Umraniýe şubesiniň açylyşyna özel 500 TL nakit paket alymlarynda 500 TL isleseler indirim ýapyp bilýäris, isleselerem bir seans medikal cilt bakym 500 TL islemeseler bir seans medikal cilt bakym Opşy näçe? Mysal üçin tüm kol, tüm bajak, özäbege koltuk alty diýelim, 6000 TL nakit bahasy. Nakit bahasyndan isterse 500 TL indirim ýapsyn, istiýosa-da bir seans cilt bakym alsyn. Tapawudy ýok. Ýazga-da o zat Tabii, edýär. tabii, taksitli de edip berýäs. Ýazga-da işläp berýärler. Aýnen, Ondan aýnen. soň näme? Ýene näme diýjek, ikisinde-de geçýär-dä. Tabii, tabii, iki Umraniýede-de şolar ýaly, şeýde-de. Bärde-de. I birem biziň iň gowy nemämiz tarapymyz, Umraniýede-de bahalarymyz üýtgänok, Şirinewlerde-de bahalarymyz Şo bir başga, üýtgänok. hawa. Aýnen. Köp menem Dyrnak soradym bölümi, şony. kirpik bölümi, jilt bakym bölümi hemmesi nemede-de Umraniýede-de bardyr, arkaýyn gidip bilerler. I. Diýjek bolýan. Käbir adam gyzlar göni baýrama diräp gelýäňiz. Şeýle gerek bolmaýar akylym. Hem özüňiz köseýäňiz hem bärdäki işleýänler. Meselem üç-dört gün meselem şu wagtlardan kirpik dyrnak dakdyrsaňyz hiç gurbanlyga zaýalananok. Eger şol işlemleňiz bar bolsa gaýtap şu wagtdan gelseňiz gowy gerek hä? Biz srawno baýramda işleýäs problema däl ýöne öňünden gelseňiz has siziň üçin gowy bolar. Ine baýrama näçe gün bar näme on gün bardyr-da. Göni on gün bar. Şu on günüň içinde kirpiňizem zaýalananok, dyrnagyňyzam zaýa bolanok. Hym şoň üçin arkaýyn şu wagtdan gelip etdiriň roza. Bazar günlerem işleýändir. Umraniýede-de baýramda işleýär, bu tarabam Şirinevler tarabam hemmesi bizden işleýär diýip özüniň pikiri edýär. Arkaýyn gelip alyň, etdiriň. Siziň üçin. Hawa, siz üçin akylly. Dymajy. Seret, bir kökäni iki bölüp iýýän joraň ony gaty görýäň-dä. Roza saňa gaty görýäň-dä. Roza saňa köp berdi şu wagt. Biraz daýawlaş diýip. Köp berdi şu wagt. Arkadaşym. Canım. Ondan Alsın olur öyle şeyler. arkadaşların arasında söğüş, neme gaty görse söğüş Yok yok olur ya zaten. Gaty görse bolýar. Kızılsın. Bak Şeyde bolýar. Kökany bölen bolsaň, köpüsine roza beren bolsaň, значит, Söýýär abi sana mena. Söýýär Roza, şu sana bara. Bilerek şey verdim ka diyen mence. Köpürek verdi. Hawa. Kilo aldı. Hemmäňize salam mähribanlar. Bu gün aýyň 24-i, hepdäňem 6-njy güni. Şeýle gerek. Sizem hoş geldiňiz. Geliň, geçiberiň. Geliň, geliň. Müşderiler ýok. Garaşdyrma. Hiçden gijä düşdüňiz olarda. Hemmäňize şu lapçyklat alaňok-da mene jana. Hemmäňize garaşýan akylym. Indi näme bulardan-a gapydan girip alyp bilýäňiz. Ondan soň gapydan aşak düşseňizem Aýmelek home magazynymyz bar. Ondan soň şular ýalyjak. Aha, Aýmelejigim, ine şular ýalyjak. Garaş gyzym bir minutjyk. Şular ýalyjak. Gowja gatawjyklar geldi ine şular ýalyjak. Bahasy 190 my? 190. 190 liradan. Baýramda, açyk baýramda-da hökman kiçijek hudaýgorçuk edýänler hökman geliň, hemmäňize-de garaşýar. Sag boluň. Akylym bir laýk goýaýyň kyn görmeseňiz laýk gowy zatlar görkezjek hemem käbir adamlar görenok bilenok alyp bilenok siz laýk goýsaňyz onda her kimede ýetýär Kamran hoş gördük akylym gowmy ýagdaýlar nädýä bu gün ýogunlyk barmy Hudaýa şükür seret şu plasensalaň näçeden aý Şular 200 TL potensiýalar. Aha. Peştamallar 300 TL. Şu peştemaly görkez. Peştemal piknige gidip ýazyň, deňize gidip plýaža ýazyp oturyň. Ondan soň garaz üstüňize dolaň. Garaz näme deňizde-de bolup duran zat 300 liradan bahasy. Reňkleri kän, görnüşleri kän. Tak skladymyzda-da bar. Baýramda açyk diýip aýtdyk. Ine, arkaýyn gelip alyp bilýäňiz. Gaty kuhny plotensajyklarymyz, hemme zatlarymyz bardyr akylym. Gaty gowy zatlarymyz bar gelip alyň bormy. Ara ertir toý bar diýip ylgap ýa ýanymda bolan guşlar oňa muňa paýlaşan bet syrçankalar gelipdir krasowkalar baýramda açykdyr ahyrym bizi bara siz baýramlaşmana çagyrýanyz birden zat almaly diýip pikir edäýmäň birden gözüne at beräý saňa syrçanka ony ertir bolapdyr 38 garaz hemmäňize garaşýas sizi söýýäs söýýäs söýýäs. Arzuw, o zady 38 o zatda bar-a näme şo TikTokda Instagramda Arzuw aý. Arzuw şeýs. Hawa. Hiçem diýip bilmänsoň saňa diýdirýän-de. Sen gowy diýýäň diýip diýdirýän dagy. Walla geýeýin-de alaýyn. Ol Amerikamy? Zdrasta Aýmelek hanym. Bakalym şu kassadan geçýäňiz, ýokary, ýokary gidýäňiz. Gidibilirsin Aýmelek. Geçýäňiz, geçýäňiz, ýokarlykka galýaňyz. Ine öňräki geýen köýnegimiň ýaşyly we başga-da her hili görnüşde zatlarymyz bar. Arkaýyn gelip ýokary çykyp alyp bilýäňiz. Owadan ine uly beden şu 6X taça çenli bolýan köýneklerimiz bar. Ine. Ine. Gowja köýnejikler bar her hiljek gelip alyň ine uly beden muňa sag seredäýiňdä owadanlygyna gowja balajyklar bar her hilek ine alyp bilýäňiz serediň ine gaty gowy zatlar bar. Men gitdim wajy. Iki minut köýnegimi alyp geleýin dükkan saňa emanet. Gaýrat edip seret. Ondan Aşa tabi buýrun buýrun. Men bular işletýän. Agşam. Agşam zada gider. Şagam getiredi. Hemmäňize-de garaşýandyr. Geliň diý-de wajy. Baýramda pişmeler bişýär diý. Gowy-gowy zatlar bişirjek nesip bolsa piçony da. Piçonylar, pişmeler, baýramda baýramlaşmana bir-birimizden başga adamymyz ýok. Şunýalak bolup-da geliň-de alyň. Ýokary aýlanyň, aşak üç etažymyz bardyr, arkaýyn aýlanyň. Hemmäňize garaşýas we gowja sowgatlaram goýýandyrys. Şeýlemi hoja? Ha, sowgatlar bar, indirim bar, geliberiň. Geliberiň arkaýyn. Numaralı. Saat 7 boldy. 7 boldy. Ýap magazyny. Ýap ýatyna. Näçe minut galdy? 25 sene. Bebeğim. Ýap ýat. Ondan soň ertirem açyk ol hemmäňize garaşýas baýramda-da açyk. Uçanlylar, pişmeler. Ana näme bişirýäs bajy gel-de aýt-da. Aý näme bişirýäs bize bişiribermeli. Ene nahara zada garaşmaň. Suwlaň gowy görnüşleri, napitoklar, gara-gara. Gowy eşikler. Gowy eşikler. Men esasy baýramlaşmana çagyrýan sizi. Zat almana çagyrýan. Baýramlaşmana çag. Nätdiň? Bajy. Nätdiň? Zat diýen bolýar. Nesip etsin Oz abla. Aýtda alyşdyryş ýapyp zat Çagalarymyň tek güwendigim ýer çagalaryma giydirýänler Aýmelek. Kesinlikle herkese tavsiye ederim. Teşekkür ederim. Başgalarny görkezmäýin hawa. Aymelege seretde. Şu Aymelek, şu müşderi. Aymelege etati. Etati canım. Seretdi. Şöyle bir birazcık kaldıralım boynumuzu üstümüze şey kremlerimizi. Yüzüm geldi. yok. Ama hocam şimdi yüzünde çok kirlilik yok değil mi? Aymelek sabun kullanıyor ya. Tabii, tabii ki. Etkisi var değil mi? Aymelek siyah krem, ondan sonra şey sabun, sonra güneş koruyucu. Yüzüm yamuldu. Aa, şöyle bir masaj yapalım. Mis mis mis. Şöyle saçımızı da. Hakyky. Şu ikisi var ha. Gidip ne mi Şunu batacak bolýarlar. İkisi batyp gaçjak boldular. Şşt, ýör. Ony hem batdy beýdýän wajy. Beýtme-de ony pamugyň içini ýakyp oýnan. Ony, ony, ony. Şu ikisi bar-a, hä. Ony, ony. Beýtme, Aýmelek. Seret häzir pamuk kime ilki bilen ýapma. Kim ylgaýarka? Kim ylgaýarka? Gyra geçiň, ikiňizem gyra geçiň. Gyra geçiň. Geldimi-de? Öz oğlum. Gör öwey oğlum. Geldimi-de? Geldimi-de? Aklına seredin bir damdırım damdırmamdır. Men saňa diýdim, wajy bir ýaşarsaň soň akyllanýar diýdim. Bacı, gep onda däl. Men diýdim. Öwretmeli, onu bacı, sen gaçjak bolma. Men eğitim berdim diýerde. He.